Bir Müslüman doğumuna soraşı bolýar ki nikahy bodiyan daqtar aýdyp berken dipdir. Bir Müslüman doğumada bir keppa şo bilen bir zenana bir erkek adama halal bolýar. O ýene bir keppa şo bir kep bilen zenana erkek adama haram bolýar. Biz bir kep bilen musulman bolýar, bir kep bilen Hudaýlykdan kafir bolýar. Musulmansız kep bilen la ilahe illallah Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem diýse, şo musulman bolýar. Başka bir kepde şol la ilahe illallah Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem geregine göre bolmany ters keplep inkar etse, ol adamda kafir bolýar. Otam şu daýdan agzyndan çykýan kebe beter habardar bolmak gerek. Nikahy bodiyan atlan birene Hudaý hakkyndan şol talagyň öýdi. Ki lafzy talagy bir adam öz aýalyny diline alsa, diline alanda da öz gulujugy eşitdi, eşitmese etibary ýok. Öz gulujugy eşitdi, şaýat da gerekke, ýekiji öýüň eşitseň de bolýar. Diline alsan şu kelimeni sen bir taraf şey nikah bodulýar. Yeni bir aýtsa iki bodully. Yeni bir aýtsa üç bodully. Dige ol barahim suratynda ahdi suratynda olan ýaşamaklyk dogry däl. Juda bolmaly, oňa dinamit nagdara kynçylyklar we gynyn tapdy. Peýgamber awal başdan nikahy bodýanlar näme? Şol lafty talagy suratynda barahim diline almaklyk. Onça daýdym barahim diline näme atan almaly? Şu kepe diline öwretmeliler. Şunu bir Müslüman doğandan ortu, şeýle ahiraga bir däne hanywady tanıyan, şuratny 35 ýyllarda ýaşap belle, näçe oglanyş ýok. Şu suratynda şu diýe geldi barahim taharny ördenanasyny diýe SMS ýazdy talak diýip diýdi. SMS ýazsaň, wagty kefen ýalanyňy. Beşe torum, hawasyny palet ýaşyn. Wagty gelen SMS'i ýadanyň ödüň boýuna alsaň, şä bir ýamanlygy sen aýagyna berem onuň. Men ýadamak diýdim olaýla bir gudum. Ödüň boýuna alsaň ýadan zadyny şu suratynda barahim şol näme bolýar? Talak bolýar. Kitapda gelýär, el-kitabatu kel-hitab diýär. Şu ýazmaklyk eýni barahim keplemeklik ýarak hiç bir farky ýok ýani. Onda şu daýdan şol ýazmaklykda, şol keplemeklikde habardar bolmaly. Ikilejden gaharyňa bir zadyňa çık ora ýok bolýar, ýene bir zat etsewňde ýöne gorkulmadan çymaýsaňa, muna talak diýen gurun ýok, nikah zaýynady. Emma şol aýdanda eger barahim suratynda talak niýetinde bolsa, ştady ýene de şol nikah bolup da, oňa aýratyn bir nikah gipdir suratynda bir mehdiye bilen ýamaşladan ýaşaşy dograma bolýar. O da näme şol iki däne ijazat bar. Üçe barsa dige işi eýçiligi bar diýär. Ýene de nikahy bolýan zatlar bir nagda keple bolýar. Şu kelimat-ı kufri diýär. Ýani insany dinden çıkaryan keple bar. Arak içmesen boljak mı diýip, arak halal diýip, şarap halal diýip, aýdymsal halal diýip, şoňa menen Kur'any bir degişdirip, şeriatda barady maskara edip, oýnak edip, şuna menen kofurdatlar bar. Şu kofurdatlarda aýtmakda Hudaý hakdan adamlary dinden çıkaryanlar we nikahy bodýanlar. Onuň şu da şu adalgaty habardar bolmak gerek.